Şonu görüpdir bizim pederlerimiz cemaat. Yön adam däliyjek bolýan. Türkmen yön adam bolmandyr. Ýad edeýin atamamalaň döwrüni gözlesem nirden taparyn şol adamdan birini. O dünýäsini ýatlanla bir diňlärle böwrüni. Ey halaýyk gulak salyň, şu södüm men dogrumy? Mihmanyny hormat goýan agzy bir ilim hani. Çekme adyk puhar telpik, çekme adyk gyrmyzdan puhar telpik geýenler, dördörüm öňüne düşen guppalygy söýenler, tomuz qırqılmadyk çebiş qışpa oýnaýanlar, ýuwruk bolup ortaga çykyp men pelwan diýenler, at awry arşa çykan mert begler hanlar hani birinkiler şol, birin pederlerimiz. Hormatly aksakal bolar her owaň içinde. Gerdenini gulpagyny nöküp oglan ýigdek çykanna, gelin sülmerap çykanna monjuk bolar başynda, ýere wakyp ýeňin işler gyýylar sowa çykanna, üýşüp läle qakan gadymky gyýylar hani. Guppaýaly ağay tutup kapysyndan nermaýa, işiň düşse poç goýbermez dogurlap barsaň jaýa. O dünýede harjyň bolar, bersen garyp gedaýa. Awraýyň artar, kulluk etsen Hudaýa. Sürlü goýun, sürlü mallar, arwany mallar hani. Inni däp bolar toýda iýip içip keýip çekmäni. Merhumyň gadryny bilmez kim geler ýaz tutmany. Yalan olsun düşman bolar, geler öýüň ýykmany. Aýdyr şäher şahyr, akyl gerek yetmäni. Ak yürekli işan molla, kar ahun norhani. Birinkiler de şu cemaat. Şu mertebeni saklamak gerek bir de. Şu Anırdan gelen mertebeni saklamalı olunlar. Şu mertebeni saklaman başarmasak onu biz sakal koyuverendiğin peydası yok bir de. Onun yaşları geçirmeli, yaşları. Oğul biz Müslümandır. Musulmanın Kur'an'ın kitabı vardır. Onun bir peygamberi vardır. Öňümizde kän hatarı vardır. Dünýe, nefis, şeytan, kabir aýdyp durmaşylar. Şey dip adamlara wagt nasihat berip durmalar. Wagt nasihat bermesen, aýtmasan onu dinden taşlaşýar adamlar. Onun üstüne her hili bela gelýär onu. Bela beter Hudaý haklasyn onu. Çekinmeli, korkmaly. Oğlunma, gyýdyňma, agtygyňma her ýyl zat bolup bilýär jemaat. Assalamu aleykum rahmetullahi ve berekatuhu. Ahiri da'wana elhamdülillahi rabbil alamin ve ma arsalnaka illa bu benden sadakasyny özüň derganda kabul et. İmanly gaýmet onu ýa şu maksatlara hasyl et. Şu adamlaryň oturan ojagyndan ölýär han tamam bolup ýatanlaryň kabirlary nurladyp, arqatlaryny murawwar edip, ruhlaryny şad edip, iman nesip et. Hudaýa bu bendeleri beladan, beterden, howpdan, hatardan, şeytanyň zulmündan, kafirın kassyndan, görünmez belalardan özüň gora. Sakla ahassın, samassın, gafursun. Allahümme Rabbena atuna fid dunya hasana ve fil ahir hasana ve qina azaben nar ve ma arsalnaka illa rahmetel lil alamin. Dostum ya, bakın. Ay yat, kalk, yat. Kalk bir. Oğlum ya. Ha?